Aslında men möjekten korkamak. Çınım etsem yeňerin. Ýöne bir tokoyda ýaşap dawalaşyp ýörsek bıykarda gowy dälle. Şoň üçinem golaýyna görünmeýänim gowy diýip şok gaçyp ýörnä. Dogry aýdýaň, seňem şondan kem ýeriň ýoklu. Şonuň bilen aýdýan gerek. Hawa. Howundagy bir möjek kowup goýberdim. Gaýdyp gelme şu tewerege diýdim. Olam näme? Menden gorkup bor diýip ýedine gaýdy berdi. Ýenteň wagtyny gaýtdy, ýoksa işini görjekdim. Möjek geldimi? Ýokla möjek däl, bu garynja dostumuz. Ya möjegim bolsa gorkup barýan ýerimiz ýokdur. Yer garynja dost, sen bu ýerlerde näme işläp ýörsiň? Ya senin möjegi özleýänmi? Yok, men doğrusu oturup halis ýadadım. Bir işin başını tutaýmasak. Tomuz tepesi gaýnamadan gaşgadan gaýnama diýipdirler. Gaşda arkaýyn bolar ýaly, bir zatçaga diýen aýmasam. Gowy pikir edipsiň. Bile geçi bilen günüzin gurrun edýäs. Dogrusy geçi gurulýa, menem diňleýän. Ay näme? Menem dogrymy aýdýan. Ondan arasynda şey dip gurlaşyp durmaly. Ýoksa içime gysýa. Aslyna geçi senem garynjadan öwren. Gışta iýmäge bir zatlar ýygyna. Gep haçanam bolsa tapylarla. Hawa, dogry aýdýan boly ýene. Ay, hawa da bir alaç bolar da. Men kelläme bir pikir geldi. Aýtgany, näme pikir? Men kelläme gelmedik pikir saňa geleýdimi? Peh, gen galaýmaly. Gelin 3 bolup buğday ekeliň. Iň soňunda da hemme zady deňje paýlaşarys. Gışda iýjegime-de aňry başy bilen ýeter. Dogry diýen, atgoý bolar. Erbet pikir edel. Häzirden üýşüp duran samanlar gözeňime gelip gitdi. Göle bilýärdim, sende gömülüp ýatan zehini bardyny. Ýörüň, derrew işe başladyň. Ýörüň. Erbetdäl, nähil görýäňiz? Hiç nenem däl. Toprağa gowa meňdiýe. Onu näme işe başla berelimi? Hany duruň? Tilki, sen haçan geldiň? Armaňda bärläpsiňizle. Bir de güýmemi? Biz berde ekin ekjek bolýar. Şeýdibem özleyjek duzumyda işläp halal gazanjak bolýar. Tilki vay, başa urun ýok bolsa, biz işimiz bilen boluberjek. Diýmek, siz eknekjek bolýaňyz. Hawa. Gowy pikirlendiňizmi? Ýok, pikirlenmedik. Sen işi bilen bolsaň, bizem işläýsek. Bu mellek yer, men atamyň atasyndan miras galanyny aýtmanmydym. Ya aýdanam bolsam unutduňuzmy? Ýa-da meni äskermejek bolýaňyzmy? Bu tokoy hemmemiz üçin deň agry. Beýle zat bolup bilmez. Bir ýekine gelmesege miras yer öz ýadyňa da düşüp baran okturla gardaş. Ya ýene täze hok golan uğruna çıkan bolsaňa bilmedim. Yer bolýa. Belki sen aýdýanyňda da jan bardyr. Yeri sen näme isleýäň? Aýlap durmady, gönüle baýsana. Tilki jan, iş etjek diýäými? Gözlegermi, näme? Wärdi gönläp gönlümiz ýal zat ýoklu. Eýýäm aňansyňyz. Bir ýere menem şäher geçseňiz arkaýyna ekip bilersiňiz. O nähili? Girdenejik. Gulaňa ýakmady diýen. Saňa düşündirip aýdaýyn. Hatyl 3'e däl, 4'e bölersiňiz. Ýene düşünükli yer barmy garynja baý? Bar. Ýene bir gezek düşündir aýsana. Yer bolýa. Ýöne bir şert bilen. Ähli şertiňize taýyn. Meni goşsaňyz bolýa. Onu gulaňy mundan beter açyp diňle. Ähli işi biz bilen deňje işlersiň. İşden kaçmak ýokdur. Ýokly halipa, diýäniň näme? Men haça nirde işden açypdyryn. Yer bolýa da. İşe başlalyň muny. Hasylymyz bol bolmak üçin
Täze tohum gerek boljak. Öň koňşymyzda bolmaly. Biraz garaşyn getireýin. Hüce bolya ekibiysen. Maňlay derin dökübiysen diýerler. Garynja, sana saman geregem däldirler. Yok. Saman ikiniz bölüşün. Han hada tilki elýä. Inni näme bahany tapyrka? Oho, daýhanlar. Harmanyňyza bereket. Men gelim degen bildirýä. Hasyl gaty köp bolupdyr. Maňa köprek berersiňiz-de. Tilki, sen bize işleyecek diýip söz berdiň. Özüňem gaçyp gitdiň. Sana pay ýok. Senin gowsy bizden soň ýeki balaýsana. Eliňe bereketli bolsa, mondanam köp bolar. Tilki, nädip biziň paýymyza göz dikip bilýär? Düşünmedikler için gaýtadan aýdýan. Bu yer men mamamyň mamasynyň mellek yeri. Onu maňa miras goýupdy. Yok, unutmadık. Sen unutan olayma. Sen bize ilki atamın atasının yeri deyiptin ha. Yer bolýada. Bir şertim var. Şoňa haýyl bolsaňyz, harmany gözdik men. Aýtgany? Haydi ver. Yeňilseňiz, hasylyň ählisi menki bolar. Aýt da aýtjak bolsaň. Onu ünseriň. Şu yerden ilerki töňňäň ýanyna kim ilki barsa, harman şoňky bolar. Menden salasynyňda ýokdurlar. Iň mowsy harman menek däýinli. Hemmäňde köp sag bolun. Ay mekirje diýsänim. Bu diýäniň erteklerde bolýa. Nädip barsagan bolýarmy? Isleseň uçup baray. Yer bolýar. Men taýyn. Garynja, kelläň yerindemi? Hiç biz yetip bilmejegimiz görünüp dura. Görýän ol iň merdiňiz garynja ötýän. Bolýada, ılgaly. Borda onna. Taýyn bolluk. Bir, iki, üç. Vay cecan, meňe başym aýlanýar. Geçi ölüň alyp çyk, gaýrat et. Vay! Ne demek? Harman menki. Fasy denler gitti. Bugün geler mi kabular? Tilki dost, tere sap bol. Oy, sen haçan gelin garynja? Geldim däni. Göreň okmy? Üstüne de, üstümde oturjak bolmaň näme? Ya utulanyň boyuna alasyň gelen okmy? Garynja, kutlu olsun, bereket bersin. Samanından bize de yetirersin de. Elbetde. Tilki dost, sen yeňilliň, kıýnalma. Ýöne biz özüň ýaly bolmaly. Inniki mewsim sen ekinekseň, biz sana kömek ederiz. Ay, yeri bolýada. Häzirlikçe harmany garynja beräýeli. Hawa,
Bereket bersin garynja dost. Sağ bolun. Hazırla üçümizin maňlaýderimiz bar. Gelin onu göni üçe bölelim. Samanlary bolsa ikiňiz bölüşäýin. Sağ ol garynja dost. Zähmetimizi puja çakarmanyň üçin. Dogry aýdýan geçi. Sağ ol garynja dost. Biderek işländirseýdim, gynanypdym dogrusy. Halal gazancın gitjek yeri yok. Alada etme geçi. Yöne yerden diýmändirler. Hileli işten hayır gelmez. Tilkem koy taman halaýsyn istese. Tilki ay tilki. Mikirlik etdiň ilki. Yöne abraý deregine bollum sen ýyly gülki. Göle dost, bula senki. Geçe dost, bulam senki. Ine, bularam menki. Saňa zat ýokdur tilki. Allamadyk bolsadyň, paýyň alardyň belki. Şoň üçinem günäni özüňden göräýilki.